Salam ýyly hormatly adamlar. Garaşdan baky beterep ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ata watanymyzyň milli ykdysadyýatynyň ähli pudoklaryny, medeni durmuş ulgamlaryny gazanylýan dünýä nusgulyk ösüşlerini, Balkan welaýatynyň elektrik energiýasyny öndürýän kärhanalaryny goşýan goşundy hasam uludyr. Ýurdumyzda halkylaryň energi ulgamy döretmek boýunça taslamanyň birinji tapgyry bolan ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjitiniň hereket edip başlamasy Balkan welaýatynyň elektrik ulgamynyň işgärlerini täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Muňa Türkmenistan şäherindäki awada döwlet elektrik bekedine amala aşyrýan tutumly işlerim aýdyn göwe geçýär. Mälim bolşýaly 20-nji ýylda hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarymyzyň gatnaşmagyny, paýtagtymyzyň büdümegine trawyny, energetika enjamlaryny awatlaýyş we hyzmat ediş merkezi açylyp ulanmagy berildi. Dünýäniň öňde barjy enjamlary bilen üpçün edilen täze dethanyň ulanmagy berilmegi, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek hemde senagatlaşdyrmak, onuň ähli puwdoklarynyň maddi enjamlaryň binýadyny, şol sanda energetika puwdogyny toplumda döwrwaplaşdyrmak, innovasiýa tehnologiýalaryny işiň ornaşdyrmak boýunça Türkmenistanda ýaýwanlandyrylan giň gerimli maksatnamalary durmuşa geçirmeň ýolyny nowatdaky möhüm ädim boldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň belleşi ýaly amala aşyrylýan giň gerimli işler ygtybarly energetika kuwwatlyklaryny döretmäge mümkinçilik berýär. Elektrik energiýasynyň özümizden artýan bölegini daşary ýurtlara iýermek, eksport uğurlaryny köpeltmek üçin amatly şertler döredýär. Merkez häzirki zaman enjamlary şol tanda synagdan geçirmek, barlamak hemde gaz turbinalarynyň böleklerini, içinden geçýän sowadyş ýollaryny arasalamagyň turly usullar üçin niýetlenen enjamlar bilen üpçün edilendir. Energetika senagatynyň östürilmegi, hormatly prezidentimiziň başdanlygyny, berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýygy deril amala aşyrylýan watanymyzyň ykdysady strategiýasynyň möhüm uğurlarynyň biri hökümde kesgitlenildi. Ulanmaga berilen merkez hem energetika puwdogy üçin ören ul ähmiýete eýedir. Bu merkez ýurdumyzyň ähli tebitlerinde gurulan kuwwatly energetika dethgalarynyň esasy enjamlaryny awatlamagy niýetlenendir. Şunun bilen baglykda berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüni hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzy, şonuň bilen birlikde Balkan welaýatyny üznüksiz elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçün etmekligi gaýratyny ünsberýär. Halkyň arkadaşly zamanasynyň geçen döwründe welaýatyň elektrik energiýasyny öndürýän kärhanalar boýunça 4 milliard 875 milyon 400 min kilowat-saat elektrik energiýasyny öndürmegi başardylar. Şu döwürde önümçiligiň ötüş depgini 2 hessa ýokarlandy. Sarp edilişden artık elektrik energiýasy ýurdumyzyň bütün elektrik ulgamyna biriktirildi. Bu üstünliklerde awada döwlet elektrik bekediniň hünärmenleri nusgulyk rahmet çekdiler. Awada milli säýatçylyk dowlugyndaky döwrwak myhmanhanalardyr, sagaldyş dyn çalyş merkezlerini, şeýle hem Türkmenbaş şäherini üznüksiz elektrik togy bilen üpçün etmäge sallamly goşant goşýan awada döwlet elektrik bekedi, kuwwatly gaz turbinalary hemde kämil enjamlar bilen üpçün edilendir. İşlän wagty her bir turbinanyň öz başdak ýagdaýdadygy, bu häzirki zaman elektrik bekediniň häsiýetli aýratynlygydyr. Ýokary teknologi elektron enjam üçin göwnüjä şertler döretmek maksady bilen bu ýerde emeli ýagdaýdaky mikroklimat gadal saklanýar. Hoçonuň şeýlen bu desga halkara ulumlaryna we ekologiýa hopdulugynyň talaplaryna dol laýyk gelýänligi bilen tapawutlanýar. Bu ýerdäki turbinalaryň sady işlemek üçin çekilen uzylygy 14,5 km bolan ýanyş geçirjisi awtomatlaşdyrylan gaz paýlaýjy bekede berkidilendir. Açyk paýlaýjy enjam, şeýle-de kuwwatly enjamlar toplumy ol turbinany awadanyň deňiz ýakasyndaky Türkmenbaş şäheriniň we tutuşlugyny alanda ýurdumyzyň elektrik ulgamlary bilen baglanşdyrýar. Bu desga 3 tane esasy we 12 tane lokal beketleri özüne jemlemek bilen awada milli täzeçilik dowlugyny bökdünşiz elektrik energiýasy bilen üpçün edýär. Hormatly prezidentimiz arkadaşly serdarymyzyň Balkan welaýatynyň energetika ulgam barada edýän aladalaryndan ruhlanan awada döwlet elektrik bekediniň hünärmenleri şu ýylyň başyndan bäri 628 milyon 452 min kilowat-saat elektrik togyny öndürip sarp edijilere ýetirmek başardylar. Munyň özi halkyň arkadaşly zamanasynyň 7 aý üçin gödeňde tutulan meýilnamanyň möhletinden öň 13 göterim ýerine ýetirilendигini aňladýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamy döretmek boýunça taslamanyň birinji tapgyry bolan ahal Balkan ýokary voltly täze asma elektrik geçirjisiniň işläp başlamagyndan ruhlanan awadaly energetikler halal rahmet çekip halkymyza görelli hyzmaty ýoly goýmagy döredýän şeýle mümkinçilikler üçin arkadaşly serdarymyza alkyşlaryny aýdýarlar.
Türkmenistan'ın Ministra Kabinetinin yanındaki baş arxiv müdürlüğünün Türkmenistan'ın prezidentinin arxiv qadına tarafından tayarlanan Gahriman Arkadağımızın ösüşün täze belentliklerine taraf adlı kitabının 14. tomu Türkmen, Rus, İngiliz dillerine çapdan çıktı. Neşirde Türkmen devletinin içerki ve daşarkı siyasetinin ehli uğurlarını şöklölendirigen 2020 yılın xatim hüküm maglumatları ve makalaları yığınılıp, olarda yurdumuzun siyasi, iqtisadi, durmuş, alım, bilim, medeniyet ulgumlarını amal aşırlayan düýüklü özgörtmeler öz beýanyny tapdy. Türkmen, Rus, İngiliz dillerine çapdan çıkan ösüşün täze belentliklerine tarap adlı kitapdaky işlerde şol sanly statistika maglumatlarda durmuş iqtisady ösüşün ehli uğurlaryny gazalanan hemem watanymyzy täze sepketlere tarap alyp barýan köp uğurly üstünlikler şöhrelendirilýär. Onu ýurdumyzda amal aşyrylan giň gerimli özgörtmeleň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň rowaçlygyny öpçün edýän egert uly taslamalaň milli maksatnamalaň döwlet adam üçindir diýen şygar bilen durmuşa geçirilýän içerki siýasatimyzyň strategik maksatlarının many mazmuny açylyp görkezilýär. Neşriň sahypalaryna watanymyzyň köp uğurly durmuşyna bolup geçen milli we halkara ähmiýetli esas wakalar öz beýanyny tapýar. Ma'lum bolýar 2020 ýylyň ýyl ýazgylary ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesine eýe bolan günüň 25 ýylynyň şaly senesi ýaly möhüm siýasy waka bilen dawaralany. 2020 ýylyň 10 dekabrynda Aşgabatda geçirilen beýtaraplyk siýasaty we oň halkara parahatçylygy howpsuzlyk we durnukly ösüşi öpçün etmekdäki ähmiýeti adly halkara maslahaty ýylyň esasy çäreleriniň biri boldy. Neşriň makalalaryna 25 sentýarda geçirilen Halk Maslahatynyň taryhy mejlisi öz beýanyny tapdy. Halk maslahatyna kabul edilen siýasy çözgütler ýurdumyzda amal aşyrylýan demokratik özgörtmelere täze etergi berip, döwletiň häkimiýet we dolanyş edaralarynyň işini ýokurlandyrmak üçin hukuk esaslaryň putulandyrmagyna ýardam berýär. 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşuna gazalanan ýeňşeň 75 ýylynyň hurmatyna geçirilen dawaral çäreler 2020 ýylyň iň aýdyň we ýatda galjy wakalarynyň biri boldy. Beýik ýeňiş güni ýurdumyzda Gahriman Arkadağymyzyň atasy Berdimuhammed Annaýewiň durmuş we söwüş ýoly türkmen ýaşlary üçin watana gulluk etmegiň edermenligiň hemem hary we raýat borjuna we parlak nusxuluk mektep bolup hyzmat edýär. Eserde getirilýän işler sebitde we dünýäde bolup geçen geosiýasy wakalara çuňur düşünmegiň, döwletiň daşary siýasy strategiýasyny öňdürmejlikli we oýlanşykly durmuşa geçirmegiň nusgatydyr. Olary ýurdumyzyň halkara awreýiniň ne derejede belende galanlygyna aýdynlygy bilen görkezýär. Ähli makalalarda ýurdumyzyň dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegi, sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmegi, ählimin parahatçylyk we awadançylygyň bähidine insanperwer ulgamda hoşniýetli gowşuşlyk gatnaşyklary putulandyrmagy gönükdirilen siýasy ugry erşargaç bolup geçýär. Umuman neşre girdilen maglumatlar geljegi tarap okully öňe barýan ýöne şol wagtyň özünde müňünliklaryň jümüşünden uzap gaýdýan ruh gymmatlyklaryny gorap saklaýan ýurdumyzyň içerki we daşarky siýasatyndaky wezipeleň ýygdyrly we üstünlikli çözülýänini görkezdi. Ösüşiň täze belentliklerine tarap adly kitapda ýerleşdirilen maglumatlar nazariýet we tejribeçilik gymmatlygyna eýe bolup, olar taryhçylar, siýasatçylar, jemgyýeti öwrenjileri üçin Türkmenistanyň häzirki zaman ideologiýasynyň ýurdumyzda amal aşyrylýan giň gerimli özgörtmeleň ýerine ýetirilýän milli maksatnamalaryň ähmiýetiniň mazmunyny we manysyny beýan edýän möhüm ilmi resmi hemem maglumat çeşmelerine öwrüler. Neşri ata watanymyzyň içeri we daşary siýasatyny wagt etmekde, jemgyýetiň siýasy, ykdysady, medeni durmuşyna egert uly özgörtmeleri beýan etmekde, ýaşlary watançylyk, zähmetseýörlik we ahlaklyk ruhuny terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna gatnaşyklar ýokary derejede ösdürilýär. Bu hyzmatdaşlyk ýurdumyzyň daşary siýasatynyň ugurlaryna dowlaýyk kelýär. Türkmenistanyň daşary siýasat uguruna bähwitli diň hukukly gatnaşyklara uly orun berýär. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň degişli puwdoklarynyň wekilleri bilen Russiýa Federasiýasynyň baş prokurorunyň ýollaşylygyna wekiliýetiň geçiren duşuklaryny hyzmatdaşlygyň durly ugurlary ara alynıp maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyna ozal gazanlan ilalaşyklary hemde geljek üçin meýilnamalary durmuşa geçirmek bilen baglykda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljegi boýunça pikir alşmalary giňerim berli. Şoň bilen baglykda hyzmatdaşlygyň eýe bolan uly mümkinçiligini iş ýüzüne amal aşyrmagy, netijeli gatnaşyklary ösdürmäge ähmiýetli orun berýär.
Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň çäklerine de döwletara gatnaşyklarynyň üstünlükli ösürilýänligi bellerliklidir. Degişli düdümleň ugru boýunça ödara gatnaşyklary öňdewarzy tehnologiýalary ornaşdyrmak ýaly möhüm ugurlarda hyzmatdaşlygyň meselelelerine aýratyn ünsärli. Iki ordun döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryny nazara almak bilen hyzmatdaşlyk giňertmek üçin oňat şertler bar. Duşukda Türkmen urus gatnaşyklarynyň öňden gelýän dowatlygyň we hyzmatdaşlygyň baý tezriwetine dayanmak arkaly geljekde de täze mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna hemde işin ösüriljekdigine ynam bellerli. Russiýa wekiliýetiň Türkmen kärdeşleri bilen geçire okuw matlagdy işin häsiýeti betlenni. Tezriweler alşmak matlagynyň esasy ugurlarynyň biri boldy. Şeýle şäherlen geçirilmegi taraplar üçin ören bähwitli bolup durýar. Diyarmada azyk bolçulugyny döretmekde bagtyar aýatlarymyzyň ýylyň ähli patlaryna ter gögönümler, meweler we bagça önümleri bilen öpçün edilmek ugruna owa hojalyk ulgamyny netijeli işler durmuşa geçirilýär. Muň şeýledigine Lewap welaýatynyň Zäkme Söýür Babdaýhanlarynyň ahlat we zäkme seňdiren ödümçilik meýdanlaryna senlanyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Ýurdumyň Lewap welaýatyna bereketli toprağymyzdan bol hasyl almakda ýylyň ýylyna ýokary netijelere eýe bolýar. Öz işiniň usady bolan tejribeli ekrançylaň esasy owa hojalyk ekinleri bolan paýtadan kimim galladan başga da dürli meýweli daratlardan hasyl almakda gazanýan netijeleri bilinmäge münasipdir. Çünki ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmek, ýylatymyzda hut öz toprağymyzda ýetişdirilen dürli azyklyk, şoltany dürli meýwe önümleri bilen öpçün etmek, şuň köwünde Lewaply owa hojalykçylygyň baş maksady bolup durýar. Welaýatyň Babdaýhanlary şeý owa hojalyk ýylyna da ekrançylyk meýdanlaryna ýa-da zäkme çekip, beýleki owa hojalyk ekinleri bilen birlikde sahawatly türkmen topragynyň bereketini we tagamyny özüne jemleýän ýokumlygy, insan saglygyny peýdalygy, tagamlygy bilen tapawutlanýan üzümüň bol hasylyny kemale getirdiler. Üzümüň dünýäde 350-den gowrak görnüş mälim bolup, ol gadymyetden beri ata-babalarymyz tarapyndan ekilip gelinýän ekinleň biridir. Babdaýhanlaryň şol ata-babalarymyzdan gelýän synagdan geçen daýhançylyk usullaryny almaň soňky gazananlary bilen utgaşdyrmagy şuň köwünde bu ekinleň bol hasylyny almaga mümkinçilik berýär. Sahawatly toprağymyzda özümüň bir näçe görnüşleri ösürilip ýetişdirilýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylam Lewaply özümçi ekrançylar üçin bereketli ýyllaň biri boldy. Welaýatda özümçilik meýdanlarynyň öz işiniň usady bolan tejribeli Babdaýhanlary berkidilmegi, welaýatyň howa şertlerine laýyk gelýän görnüşlüň saýlanyp ekilmegi, şol sany agrotehnika çärelen kada laýyklykda alınıp barylmagy bol hasyly kemale getirmäge mümkinçilik berdi. Güneşiň çoğulu nuru bilen ýetişen üzümler halkymyzyň iň oňat görüp günnelik sarp edýän önümleriniň biridir. Üzüm diňe terligine ilmän ondan keşmiş, toşup mürebbe ýaly önümlerim taýarlanýar. Üzüm meýwesi adam bedenine öräni ýokumly bolmak bilen ol adam saglygyny berkitmekde de has peýdalydyr. Oň meýwesi dürli görüşli vitaminlere ören baýdyr. Üzümüň dermanlyk häsiýeti gadym döwürlerden beri mälimdir. Şu ýylla üzümüň bol hasylyny kemale getirmekde esasen çärje, saýat, halaç, kerk etraplarynyň üzümçi baglanlary has tutan ýerlik görkezdiler. Şuň köwünde ekrançylyk meýdanlaryna ihlas bilen ýetişdirilen hatyrlary ýygnamak we olaň bir bölegini sowudyjylary ýerleşdirmek we bir bölegini halk köpçüligine ýetirmek işleri gyzgalaňly dowam edýär. Netijede Babdaýhan ihlas bilen ak bazarlarymyzyň bolçulugy, ýeňsilmez rızkyly beslenen saçaklarymyzyň bereket artýar. Indi topraga seňdirilen ihlasly zähmet bugün köwüni daýhany rızkyl ýyl günümizden saçaklaryny bereket etjilýär. Ihlasly zähmetden bereket tapýan Lewaply Babdaýhanlar howanyň häzirki ekrançylygy üçin amatly şertlerinden ýerlikli peýdalanmak bilen geljekde de ýylaty şeýle dürli görnüşli ter önümleri bilen öpçün etmekde barha gaýratly zähmete beslenýärler. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzda bagy wasanlygy, gül-gülzarlygy öwürmek baradaky öňde goýan aýdyň wezipelerinden ogralýan Daşow welaýatynyň bagwanlarynyň häzirki günlerde durmuşa geçirýän işleri ýürüte bellenmäge münasipdir. Olary halkymyzyň bereketli saçaklarynyň naznygmatlardan, datly meýwelerden dol bolmak üçin netijeli zähmet çekýärler. Häzirki günlerde welaýatda gök we bagça ekinlerinden meýweli baglardan bol hasyl almak ugrunaky işler ýokary depkinlerde dowam etdirilýär. Muň özi ýurdumyzyň ýylatyny öz toprağımızda öndürülýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmäge münasip goşundyr. Ýurdumyzyň ýylatyny özümizde öndürülýän azyk önümler bilen ygtybarly öpçün etmek iler tutulýan ugurlaryň biridir. Bu urda Daşow welaýatynyň ähli etraplarynyň bagwanlarym özleriniň nutgalyk işler bilen tapawutlanýarlar. Bir näçe hektar meýdan tutýan baglardan her ýyly dürli görnüşli meýweleriň bereketli hasyl alynýar. Aýratynam alma bagyndan öndürülýän hasylyň mukdary her ýyl köpelýär.
Bagwanlar bagçylyk hojalyklaryna şeýtdaly, armut, garaly we başga da bir näçe miweli baglar bilen bir hatarda alma agaçyny ekmek, olardan bol hasyl almak barada da uly aladalar edýärler. Netijede şol miweli agaçlar gödüň dokundurýar. Şeýlelikde hojalyklarda ýetişdirilen miweler ak badarlarymyň bereketine bereket goşýar. Her bir düýüp miweli agajyň ösdürip ýetişdirilişi tiltimini gowy bilýän bagwanlaryň köp bolmagy aýratyn bellemäge münasipdir. Welaýatyň ähli etraplaryna da bagwançylyk bilen meşgullanýan ýereýleri barka artýar. Hormatly prezidentimiň döretip berýän giň mümkinçilikleri olary täze rahmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Daşowul welaýatynyň bagwanlary hem arka dal terdarymyň bagçylyk ösdürmekdäki döretip berýän ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanyp, täze üstünlikleri tarap ynamly barýarlar. Bu bolsa halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ak badarlarymyň dürli miwe önümlerinden dolu boljakdygynyň kepilidir. Olar hormatly prezidentimiň tapşyryklaryna we görkezmelerine laýyklykda ödümizde öndürilen gök, bakça we miwe önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Süýjü tagam bilen tapawutlanýan alma vitaminleri we minerallary baý, ýokumly miweleriň biri hasaplanýar. Alma adam bedeniniň keselleri garşy durmak ukybyny horlandyrýar. Şonuň ýaly alma demire baý bolup, bir näçe keselleriň öňüne alýar. Welaýatyň etraplarynda baglardan alınýan miweleriň mukdarynyň artdyrylmagy üçin kärendesi bagwanlar geçirilýän işleriň depkinini gowşatmaýarlar. Welaýatyň telekeçleri hem bagwanlaryň ösdürip ýetişdirýän miwelerini hak edip ilaty öldürilýärler. Welaýatyň ýatwandaky etrawynyň şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçleri birleşmesiniň agdasy bolan hak edilen miweleri we gök önümleri öndürýän kärhana tam bar. Yurdumuzda telekeçilik ösdürmeklige döredilip berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu kärhananyň rahmet öýri işgärleri arasynda insan taglygy üçin peýdaly ýokarky ýyly adyk önümlerini öndürmekligiň hötdetinden gelýärler. Bu ýerde miwe we göw önümler ýöri tenetlenen enzamlaryň kömegi bilen belli bir gyzgynlyk derejesine gyzdyrylyp, dölemindäki peýdaly vitaminleri adam bedenine peýdaly bolan maddalar saklap galmak şertinde guradylýar. Bu önüm taýýar bolandan soň ýöri gaplara gaplanýar. İnsan taglygy üçin peýdaly bolan kakadlan önümleri raýatlar uly bildirýärler. Welaýatyň bagwanlary we telekeçleri güneşli diýarymyzda döredilýän göňnüza şertler üçin arka dal terdarymyzy alkyşlaýarlar aýdýarlar. Häzirki günlerde ýurdumyzda alınıp berilýän ösüşleri bilen baglanyşly maslahatlara giňer merliýe işe häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň öz boşly beýanydyr. Bu urda bilim ulgamynyň innowasion ösüşi ilmi tehnika öňüdüşlikleriň binýadydyr. Şugun paýtatymyzda hemde ýurdumyzyň vilayet merkezlerine, orta hüner hemde ýokary okuma mekdeplerini okumaga istek bildirýänler giýiş diýneglerine başladylar. Ol 25-nji awgustda çenli dowam eder. Döwlet başlamadan tapşyryk esasyna ýokary okuma mekdeplerine giýiş diýnegleriniň geçirilişine jemgyýetçilik gözegçiligi amala aşyrlar. Hormatly prezidentimiň häzirki wagtda türkmenistanylaryň ýaş netline ýokary hili bilim almak hemde saýlan hünärlerini özleşdirmek üçin ähli mümkinçilikleriň döredilen noktaýa. Raýatlarymyzyň el alan hünär bilimlerini ýurdumyzyň öňünde barjy tehnologiýalary hemde innovasiýalary işden ornaşdyrmaga gönükdirilen giň meşgul özgertmeler maksatnamalary durmuşa geçirilýän ykdysadyýetimiziň dürli podoklarına giňden ulanmalylar. Paýtatymyzdaky jemgyýetçilik guramalarının merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň, halkara atnaşyklar institutynyň hemde bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna hormatly prezidentimiň halkara ähmetli başlangyçlary, ähli umumy parahatçylyk we durnukly ösüş ugruna hyzmatdaşlyk atly maslahat geçerli. Akbuğda Etrap Häkimliginiň, Kadiýetiniň, Demokratik Partiýanyň Akbuğda Etrap Komitetiniň bilelikde geçiren çäresi maşgalam başgalam diýilip atlandyrly. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet we Balkanava şäher komitetlerining hemde ýaşlar guramasynyň Türkmen şäher geňeşiniň bilelikde geçiren maslahatlary ýokary iş jeňligi eýe boldy. Maslahatlarda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne sağlam durmuşy ýörülgesi, nesil terbiyesi wagtda amala aşylmaly döwri bap işler barada söhbet edildi. Balkan vilayet prokuraturasynyň geçiren maslahaty ýokary ruhawentlige betlendi. Maslahatda berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne amala aşylýan tutulmy işler barada buýsançly gurrun edildi. Maslahat döwletli ýarymyzda durmuşa geçirilýän her bir tutumly işi halkymyzyň ýürek buýsanjyna gören, arka dagly serdarymyza bolan eýsilmeýän hoşallygyň aýdyn beýanyna urly. Kärdaşça ýakalaşyklanyň Daşary vilayet birleşmesiniň ykdysadyýet we maliýe pudagynyň işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahaty berqara döwletiň täze ýamynyň galkynçy, ykdysady ösüşleriň berk binýady diýilip atlandyrly.
Daşawy şäher häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Güläýet, şäher, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Daşawy Güläýet komitetläriniň birlelikde guramaklarına berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjdygyny ýetiren sepketler ady bilen maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjdygyny gadynlayan ösüşleri, arkadaşly serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleri, halkymyzyň ruhyny arşa göterýän özgertmeler dogrusyna buýsançly gurrun edildi. Lewap vilayetinin Kerket rawyna Ýaşlar Guramasynyň Kerket raw geňeşiniň hem-de Etrap medeniýet bölüminiň birlelikde guramaklarına geçirilen çäre-de ýatda gazy pursatlara baý boldy. Çykyşlarda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjdygynyň eşretli günler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözleri aýdyldy. Lewap vilayet taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine geçirilen çäre ýagty geljege gadam diýilip atlandyrly. Zenanlar Birleşmesiniň Marag vilayet bölüminiň guramagyna terbiýeçilik ähmetli wagt nisihat çäresi geçirildi. Edep terbiýe ýogurlaryň bu maslahatda asuda we parahat watanymyzda zenan mertebesini belinde göterip, ýurdumyzda ösüşleriň ak ýolundan anamly öňat barýan hormatly prezidentimiň işleriniň rowaşlyklary weslenmegi ardy gödeldi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we partiýasynyň Marag vilayet bölüminiň hem-de partiýa komitetiniň birlelikde guramaklarına geçirilen maslahat berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjdygyny hoşnetli goňşuluk gatnaşyklaryna sağlaşyk ösüşler gazanylýar diýilip atlandyrly. Sakarçaga Etrap häkimliginiň, Etrap prokuraturasynyň hem-de Etrap Zenanlar bölüminiň birlelikde guramaklarına geçirilen wagt nisihat çäresi sağlam durmuş ýolgularyna başlandy. Türkmenistanyň sport we ýaşar teatry ministrligine geçirilen çäre ýurdumyzda sporty üstünlükde amala aşyrýan işler üçin hormatly prezidentimize öz boşly hoşallygy urly. Dawaral çärede halkara ýarışlaryna ýeňiş gazanan türgenlerimize sowgatlar goşurly. Köpçülikle beden terbiýany sporty üstünlüklige ulus berýän üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirli. Şogun ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň we kärdeşleri arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna geçirilen Gülüň Owadan atly bätleşiň jemleýici tapyry boldy. Hormatly prezidentimiziň bu ýurt biziň watanymyzdyr. Bu ýer biziň mähriban topragymyzdyr. Biz ata-enelerimiziň we maşgalaryň mukaddesligine arşa ötürýän halkdyr diýen şygaryndan ruhlanyp halkyň arkadagy zamanasy ýylyna başlanyp geçirilen bätleşige çeperelli zähmet gelin gyýylar gatnaşdylar. Gülüň Owadan atly bätleşiň welayet hemem Aşgabat şäher tapgyry geçirildi. Bugün onuň jemlenýär. Oň dowamyny öz işine usat we asyrlaryň dowamynda Türkmen zenanlarynyň döredän milli gymmatlyklaryny dowam edýän gelin gyzlar Türkmen milli keçetini taýýarlamak bilen baglanyşykly ähli işler boýunça öz başarnyklaryny görkezdiler. Aýratynyn bäsleşe gatnaşyjylar öz ýaşaýan sebitleriniň öz boşly aýratynlyklaryny nazar alyp, ýöňe saýlap almak we saýmak, ýöňe daramak, boýamak, peşke taýýarlamak, keçäniň gamşyny dokumak ýaly ugurlar boýunça öz usatlyklaryny görkezdiler. Şeýle-de bäsleşe gatnaşýan gelin gyzlar keçe taýýarlamak üçin zerur bolan gurallar, olaryň ulanşy barada gurrun berdiler. Ýurdumyzyň zähmet söýür we maşgaly mukaddesligine aýratyn sarpy goýan gelin gyzlary halkymyzyň taryhyny dowamyny döreden milli gymmatlyklaryny öwrenmek, ösdürmek, şeýle-de olary geljek nesillere ýetirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine işçen gatnaşýarlar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen şöhratly pederlerimiziň döreden we dünýä nusgulyk ýörelgelerini häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürilýäniniň aýdyn beýanyny. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýaşlan aýratynam gelin gyzyň ukyp başarnyklaryny açyk görkezmekleri, milli senetkerçilikleň şol sany Zenanyň el hünäriniň ösdürilmegi ugruna döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini bellemeli. Bu işler ýaş nesillerde milli gymmatlyklary bolan söýgüýüniň ösdürilmegine de ähmiýetliler. Şunokdaý nazardan arkadagy serdarymyzyň parasatly ýoldaşlygyna, ýurdumyzda halkymyzyň döreden oňun ýörelgileriniň ösdürilmegine, bagtyar nesilleň nurany geljegine gönüktirilen giň möçerli çäreler halkymyzy mundan beýlekde beýik işlere, uly üstünliklere ruhlandyrýar. Mehriban watanymyza bolan söýgüýüni belinde götürmekde, halkymyzyň köp asyrlyk ýaşy desturlaryny aýawly saklamakda, hemem baýlaşdyrmakda
möhüm orna ýeleýän ýurdumyzyň çeper elle denanlarynyň arasyna geçirilen bäsešiň jemleýiji tapgyry ýata galjy pursatlara baý boldy. Şeýlelikde bäsešiň jemleýiji tapgyryny etrapdyr şäherlerde, welaýatlerde, şeýle-de Aşgabat şäherine geçirilen desapky tapgyrlarda ýeňçi bolan denanlar gatnaşdylar. Türkmen öýleriniň bedegi bolan milli keçelen ajaýyp nusgalarynyň taýýarlanyş usullaryny açyk görkezden bäsešik ýurdumyzy el hünärine aýratyn ähmiýet berilýänini görkezdi. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemem kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde geçiren Gölüň owadan atly bäsešiň jemleýiji tapgyrynyň netijeleri belli boldy. Eli çeper zähmetler Zenanyň arasyna geçirilen bäsešiň ýeňijilerini syýlaklamak dabarasy aýdym sada çykyşlar bilen utgaşdy. Munuň özi arkadaly serdarymyzyň tapşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň aýratyna gelin gyýdan durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany wakalaň öz boşly bäsešikliň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmeginden hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändiginiň nowatdaky beýanyna urildi. Ýurdumyzda giňerimde geçirilýän ýarışlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýlýa bu ýagdaý bele sepgitlen eýlenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürligi ýaşlar geçirmekde ören işlerini kazanýar. Netijede türgenler tejribelerini artyryp, üstünlüge anamly gadam urýarlar. Türkmen türgeni İskender Ýagmyrow Fransiýada tenis akademiýasyna wagtyn okuwy geçmek bilen halkary ýarışyna çykyş edip 3-nji orna nasip boldy. Daşawut vilayet sport we ýaşlar teatraty baş müdürliginiň geçiren ýarışyna öýdary duşuklara ul orun berli. Voleybol boýunça Lewap vilayatynyň çempionaty geçirildi. Ýaşa 7 topar gatnaşyp, gadakly duşuklaryň jemleri boýunça Türkmenabat şäheriniň Çärjek hemde däne etraplarynyň toparlary üstünlikli çykyş etdiler. Degişlikde toparlar 1-nji, 2-nji hemde 3-nji baýrakly orunlara münasip boldylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny paýtatymyz Aşgabat şäherine şuny 27-nji iýulda saat 20-den 28-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanşyň. Balkın vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup ýağış ýagar ýerlerim çakma mümkin. Demirada kunatardan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna azken bulutly howa bolup gündüzden telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azken bulutly howa bolup Demirada gündüzden telesekund 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna azken bulutly howa bolup Demirada gündüzden telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Daşawut vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup Demirada gündüzden telesekund 6-11 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 20-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup gündüzden telesekund 9-12 metr etýän şemal öser. Howa gejetine 26-28 gradus maýl, gündüzine 39-41 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 28-ine magnit hadisasynyň gowşap täsirli bolmagyna garaşylýar.
Edeýil watandaşlara ötümüz pasylynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, günüň ýetiş öhlesininden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bulary berip berja etseňiz diýilen islenek paslyny öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şununla watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.